Türkmenistanly öňkü syýasy tutsagy Moskwada köýnüň golaýynda hüjüm edildi diýip adam hukuklaryny goraýjy guramalar habar berýärler. 4 ýyldan gowrak türme tutsaglygyny başdan geçiren Akmuhammed Baýhanowa edilen bu hüjüm onuň Owadendepe türmesindäki başdan geçirmeleri barada kitabynyň çap edilmeginiň ýa-da gabat geldi. Bu hüjüm barada jekmejek maglumat sorap kärdeşim gözel Akmuhammed Baýhanow bilen söhbetdeşýärler. Türkmenistanly öňkü syýasy tutsag Akmuhammed Baýhanowa ortiýetde hüjüm edilenligi habar berildi. Kädir ortiýetde ýaşaýan Akmuhammed Baýhanow bu hüjümüň 18-nji awgustda ýerden Moskwanyň etegindäki Balasha şäherinde ýaşaýan jaýynyň golaýynda bolandygyny Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Doktora golaý dolanyp gelýärken öýme ýetmäken bir beýik jaýlaryň arasynda kişirek köçe bar. Şo köçeň ahyryna bilmedim nerden geldi. 2 sana adam näde boltumdan tutanlaryndan düşünmedim, tutup götürüp bir öňde duran mikser awtobusa tarap kerejek boldular. Menen şo wagt badawat olara garşylyk görkezdim we gapdandaky duran demir hayatdan oşoňa aýagym bilen güýçli itelep biriniň meniň elimden aýrylmagyny gadannym jüýümdäki gady balon bilen gapdan beýleki maňa hüjüm edýäniň bizini tepdim. Şo wagtam arkandan tüwörli menem şol ýeme ýelmişdim, şo turwalara ýapyşyp galdym. Bularam duran mikroawtobusa minniler, şoň ýerden haç güýçli hereket bilen bir garajyň uğrady. Akmuhammed Baýhanow özüne hüjüm eden ýüzen ýekaply adamlaryň menen ulaglarynyň nomerlerini taýgyryp bilmänligini aýtdy. Olary diýeri Örködüň atly halkara kampaniýasy Türkmen dissidentiniň ortiýetde hüjüme var edilmegine aladalanma bildirip 24-nji awgustda ýaýradan beýannamasynda Baýhanowyň ogurlanmagynyň başa baran ýagdaýynda onuň uly howpa var boljakdygyny belledi we ol Türkmenistanyň syýasy rejiminiň 3-nji bir ýurdun territoriýasynda tutsak edilen ilkinji garşydaşy bolup türkmen türmelerinde ýetirim bolan ýüzlerçe tutsagyň ýene birine öwrülmegi ähtimal dedi. Türkmenistanda tutsaklykda direksiz ýetenleriň ykbalyny anaklamak öňçe iş alyp barýan bu halkara kampaniýasynyň guramaçylарyndan Ýuri Jibladze Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolup Baýhanowyň türkmen häkimetleriniň eline düşen ýagdaýynda oňa gynamalar we ölüm howpynyň awanýanlygyny belledi. Jibladze Baýhanow edilen häzirki hüjümüň ony gorkuzmak we sem etmek maksady bilen bagly bolmagyny çak etdi. Насколько мы знаем, в конце прошлого года, ориентировочно в декабре, Bize ma'lum bolşuna görä çak gülen geçen ýylyň dekabr aýyny Aşgabatda daşary ýurtlarda ýaşaýan dissidentlere garşy güýç operasiýalaryny aktivleşdirmek barada karara gelindi. Biz muny Akmuhammed Baýhanowa edilen hüjüm we atylan haýwatlaryň mysalyna şeýle-de geldi Käriyň maşgalasynyň Moskwada ýaşan wagtynda olary edilen hüjümleriň we beýleki adamlara edilen basyşlaryň mysalyna görýärdi. Bu zatlaryň ählisi rejimiň öz tanqyçylaryny tem etmek üçin görýän gorkuzmak çäresidir. акции устрашения направлены на то, чтобы заставить замолчать критиков режима. Akmuhammed Baýhanow 2003-nji ýylda tutsak edilip 4,5 ýyllap Türkmenistanyň bir näçe türmesinde şolsanda Owadendepe türmesinde saklanypdy. Baýhanow özüne näwelli adamlar tarapyndan edilen hüjüme türkmen häkimetleri tarapyndan görkezilýän basyşlaryň dowamy hökmünde garaýar. Şeýle-de özüniň Owadendepe'de ýeten ruhlar adly kitabynyň iýul aýynyň başynda ortiýetde çap bolmagy bilen baglaşdyrýar. Bolan wakanyň esasy sebäbi men şu çap edilen kitabym Owadendepe'deki ýeten ruhlar diýilýär kitabyň adyna. Şol türkmen respublikalarynyň adamlary izarlaşy, ondan soň günäsiz basyşy, türmelerde olara garşy görkezilýän jinayetleri we umman siyasi tutsaglaryň gorlanyşy, olum ölümi, olum doğan arlaşlaryna görkezilýän durumlar barada şu kitap üçin maňa garşy häzir hüjüm edýärler diýip men pikir edýän. 1990-njy ýyllaryň ortalaryndan beri ortiýetde türkmen dissidentlerine garaşsyz jurnalistlere we başga pikirdäki adamlara hüjüm edilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň en çemeti barada köpçülige ma'lum bolupdy. Hususan 2003-nji ýylda Moskwada türkmen opozisiýasynyň lideri Abdukuliyew urulyp ýenjilipdi. Olary diýeri Örködüň atly kampaniýa türkmen dissidentine edilen soňky hüjümüň Türkmenistanda serhet gözegçiliginiň şeýle-de ýurdun içinde öňünden hem berk düzgüni hasam güýçlendirmek boýunça alınıp barýan çärelere gabat gelenligini, şeýle-de täze konstitusiýanyň kabul edilmegi we geljekki prezidentlik saýlawlary bilen bagly bolmagynyň ähtimallygyny belleýär. Kärdeşim Gödeliň öňkü syýasy tutsa Akmuhammed Baýhanow bilen
geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Pakistanyň The Express Tribune neşri Ýaponiýanyň we Hytaýyň Türkmenistanyň gaz ýataklaryny özleşdirmekde we barha ösýän energiýa talaplaryny kanagatlandyrmak üçin türkmen TV gazyny Owganistana, Pakistana we Hindistana geçirjini gurmakda esasy oýunçylara öwrülýändigini aýdýar. Bu barada kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlanan maglumatyny dinläliň. Türkmenistan iýun aýyna topuk gaz geçirjisiniň gurulşynyň başlangyç tapgyryny maliýeleşdirmek üçin 45 milyon Amerikan dollary möçberini serişde böldi. Pakistanyň The Express Tribune neşriniň ýazmagyna görä Türkmen hökümeti tapy kampaniýasy diýilýäniň 85% paýdary bolup durýar. Şeýle-de neşir Ýaponiýanyň we Hytaýyň Türkmenistanyň gaz ýataklaryny özleşdirmekde we Türkmen TV gazyny Owganistana, Pakistana we Hindistana getirjek geçirjini gurmakda esasy oýunçylara öwrülýändigini habar berýär. Şu aralykda Azerbaýjanyň Trend habar gurulugy hem Islam Ösüş bankynyň topuk geçirjisini maliýeleşdirmekçi de bu arada habar ýaratdy. Mundan prezident Berdimuhammedowyň Katar hem bu proýekde goşulmaga çagyran bu arada habarlar çykypdy. Buradan Yapon kompaniýalarynyň konsorsiumy Türkmenistanyň gaz ýataklaryny özleşdirmek barada şertname baglaşdy. Indi bolsa Hytaý kompaniýasy Türkmenistanyň territoriýasynda 300 kilometrlik geçirji gurmak barada kontrakt baglaşdy diýip Pakistan neşri ada edilmeýän hökümet resmiýetine salgylanyp ýazýar. Aýdylmagyna görä bu kontrakt uğruna bir neçe kompaniýa, şol han Rus we Ýewropa firmalary bäýatleşip gurupdyr. Emma Türkmenistanyň aglan eden tenderini Hytaýyň utuzy bolanyny aýdylýar. Topuk gaz geçirji proýekti esasynda döredilen tapy kompaniýasy Owganistany we Pakistanyň hem geçirji kontraktlaryny baglaşar diýip neşir bilen söhbetde bolan resmi aýdypdyr. Proýektiň bir bölegi bolan 4 ýurt Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan tarapyndan gurulan kompaniýa geçirjini gurar we işleder. Pakistan, Owganistan we Hindistan bolsa geçiriş tölegini töler diýip habarda aýdylýar. Makalada aýdylmagyna görä Türkmenistanyň hökümeti tapy kompaniýasynyň 85% paýdary bolup durýar. Şu sebäpden maliýeleşdirmegiň esasy agramynyň Aşgabatyň gerdenine düşýokdugy öňe sürilýär. Ada edilmeýän resmiýetiň sözlerine görä Türkmenistanyň gaz ýataklaryny özleşdirýän Ýapon kompaniýalarynyň konsorsiumuny 15 milliard Amerikan dollary möçberini maýa berýär. Yaponlar şol möçberdäki maýany hem ýatyrýar diýip hökümet resmiýeti aýdypdyr. Şeýle-de neşir gurulun edilýän 4 ýurdun topuk geçirjisiniň gurulşyna başlamak üçin 10 milliard dollarlyk başlangyç investisiýa şertnamasyna gol çekendigini aýdýar. Ma'lum bolýar Türkmen, Owgan, Pakistan we Hindistan liderleri geçen ýylyň dekabryny Günorta Asyýadaky energiýa gytçylygyny ýeňiletjek geçirjiniň gurulşyna badalga beripdiler. Türkmenistanyň Owganistany we onuň goňşy ýurtlaryna gaz geçirjisini gurmak barada 2 ýyllyga golay wagt görürüň edilýär. Synçylaryň käbiri bu proýektiň sebäpdäki howpsuzlyk meseleleri sebäpli tasdan mümkinligini öňe sürýär. Şonuň bilen bu wagtda topuk proýekti energiýa berýärlikler sebäpli regionyň ýurtlarynyň arasynda hyzmatdaşlygy, olaryň bir-birine bolan anamdarlygyny ösdürmek bilen sebäpli parahatçylyk we durnuklyk getirer öýdülýär. Ýewreýja net neşriniň buradan Türkmenistanyň Hindistana çekiljek geçirji barada çap eden synyna käbir regional ekspertler topuk proýektiniň eýen wagtynyň geçen bolmagynyň ähtimallygyny aýdypdylar. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Foreign Affairs jurnalynda çap edilen makalada Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky gatnaşyklar köplenç suw bilen kesitlenýär diýilýär. Şeýle-de makalada 25 ýyl ozal Sowet Soýuzynyň dargamagy bilen 5 respublikanyň arasyndaky arkalaşyk sistemasynyň synyndygy aýdylýar. Bu makalanyň mazmuny barada kardeşim Ýowşan Anurwan giňişräk maglumat taýýarlady. Merkezi Asyýanyň öňkü Sowet respublikalarynyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň arasyndaky gatnaşyklar köplenç suw bilen kesgitlenýär diýip David Trilling Foreign Affairs jurnalyna 24 awgustda çap edilen Merkezi Asyýadaky suruşlar adly makalasynyň başynda belliýär.
Bu ýurtlar Sowet Soýuzynyň bir bölegi bolan wagtynda akymyň ýokarysynda ýerleşen respublikalar Kyrgyzstan we Täjikistan ullukan suw bolçulugynyň hödýerini görýärdi we ýaza hem tomusy öz suw howdanlaryna toplanan suwuň bir bölegini elektrik öndürmek üçin hem öz ýerlerine hem aşağı akym ýurtlaryň meýdanlaryna ekin ekmek üçin ulanyp bilýärdiler. Aşağı akym ýurtlar bolsa öz gedeklerini bu ýagşylygyň öwözini her ýylyň gyşyna tebigi gaz, kömür bilen gaýtarýardylar diýip awtor sözünde dowam etdirýär. Emma 25 ýyl odal Sowet Soýuzynyň dargamagy bilen bu 5 respublikanyň arasyndaky arkalaşyk sistemasy hem seýindi. Türkmen oppozisioneri Watan Syýasy Jemgyýetçilik Hereketiniň başlygy Hudaýberdi Orazow Merkez Aziýa ýurtlarynyň suw meselesinde bilelikde hereket etmek babatda juda kän wagt ýitirenligini aýdýar. Köp gözü aýdyldy, şu Türkmenistan delegatsiýasy şeýle köp gözü aýtdy. Şu bir ýa-ni şu suw meselesi boýunça da şu bir hökümeti bir Merkez Aziýa komisiýa düzüp şoňa halkara guramalardan şoňa gatnaşdyryp şeýdip bir şu suw meselesinde elmidama şoňa bir serhesap bolup durýarly, o şoňa çykan meseleleri çözürýärli, şoňa bir komisiýa işläp durmaly diýip de. Kırgızstan özünün Kambarata 2 elektrik stansiýasyny 2010-njy ýylda gurup gutardy we inni Orsiýetiniň kömegi bilen ikinjisini Kambarata 1 elektrik stansiýasyny gurýar. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonow maliýet herişdeleri bolmasa-da köplen çözüniň 335 metrlik Aragun bendini gurmak missiýasyndan söz açýar. Ol bu bendin öz mezalsız döwletini güýç kuwatly etjegini bilýär. Trilling Türkmenistanyň bu sebäpden iň gurok ýurdudygyny ýatlady prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň çölüň içinde 3500 kvadrat kilometrlik köl gurýanlygyny aýdýar. Döwlet ýeçiliginiň näkimeti wagt 6 nasr kölliliýäne daşary ýurt alymlarynyň ak pata berenligini we ony suw herişdelerini netijeli ulanmagyň ajaýyp nusgasy hökmünde häsiýetlendirenligini ýazýar. Bu köli suwdan öldürmek üçin 15 ýyl 2600 kilometr kanal we Özbegistanyň uzalýan tonnalap suw gerek bolar diýip Merkez Aziýadaky suwuruşlar atly makalada aýdylýar. Watan Syýasy Jemgyýetçilik Hereketiniň başlygy Hudaýberdi Orazowyň pikirine görä, Resmaşgawadyň şor suwlary ýygnamak we bir köle jemlemek ideýasy Sowet döwrüniň ideýasy we suwuň rasional peýdalanylmalygy bu sebäpden ähli ýurduna degişli bolup durýar. Hem şu Merkez Aziýa ýurtlarda da var, şu suwlun ulanylmada ýa-ni köp kemçilikler var. Egerde şu hakyky bir Merkez Aziýa şu komisiýa işlendi de ana o ýagdaýda hem şu ýurtlar ýa-ni kim näme etmeli, näme goýmaly, şoňar şu haýsy kimden aýyl kemçilik goýmalar bar, şu näde aýrylmaly, şu meseleler çözüler durardy. Özbegistanyň prezidenti Islom Kerimov 2010-njy ýylda suw üstünde hakyky kurşuň turmak mümkinçiligi babatda duýduruş etdi. Özbek lideriniň sözlerine görä bu ýagdaýlaryň ählisi çynlyky gapma garşylygy hatda urşa çenli yaramazlaşyp biler. Kardeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi Mary welaýatynyň gelip goýşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Marynyň Türkmen gala etrawynyň ýaşaýjysy öz oğullarynda çağlar bagynyň ýokdugyny we munyň çağaly maşallara yaramaz täsir ýetirýändigini aýdýar. Efirde adynyň agzalmazlygyny soran marly ýaşaýjynyň sözlerine görä enatalar aýda 24 manat töläp öz çağlaryny ýürüte ulaw bilen çağlar bagyna gatnadýarlar. Ol bu barada Türkmenistanyň habarçymyz Sultan Açylowa gurrun berdi. Türkmenistanyň owalaryny östürmek barada Türkmenistanyň prezidenti köp aladalar etdi. Ýurduň içinde täze mekdepler, täze çağalar, baglar gurulýar. Şu gurulýan çağalar, baglary hemme owalarda ýeterli gurulýarmy? Ýok, ýeterli gurulanyk. Biziň ha çağajyklarymyz 3 kilometr aralyga özümiz maşyn tutup gatnatýar çağalar baglaryna. Köp çağalar, maşalalar köp biziň owamyzda. Köp zatlarda kynçylyk çekýär. Şol 3 kilometr aralyga ondan her gün wagtynda ýetişdirip bolýar, çağalaryna bir kabul etmeli, ýerden kabul etmeli tagatlar bolýar, aksam alyp gaýtmaly tagatlar bolýar. Şoň enatalar ýetişýärmi? Tutýan maşynamyzda o haýyş edip ýetişdirýär. Ona iýberýär, ýetişdirýär. Öldür getirýär, soň ýene-de wagtynda alýar. Krene tutýan maşynyňy size aýda näçe düşýär? Şu çağalamyzda maşyn tutup özümiz haýyş edip maşyn tutýar, şolardan 24 manatdan her aýyna töläp özümiz iýberýär. Şu taýda näme de bolsa enatalar kötençlik çekýär-de. Şu kötençlik nämeden ibarat? Enatalara maşgala
pul taýdan, maddi taýdan agram düşýärmi ýa bolmasa başga da kötünçlikler bolýarmy? He, pul taýdan. Şonýal şu näme de bolsa her kim hojalykdan näme kärendir we başga nämeler ýok hojalyklar amma kötünçlik çekýärler. Ene şu çağalar we haçanam bolsa o wagtda bolupmydy? Ha, o öň bolupdy. Saýy döwründe batda. Näçinji ýyllardan bäri şu çağalar we işlänýär? 90-njy ýylda, 90-njy ýyllarda o wagtda çağalar baglamady ýapyldy. Ondan jaýsız hojalyklara şol çağalar waganyň jaýlaryny paýlap berdiler. Ýaşamana berdiler, ýaşamak üçin. Oşondan bäri biziň o wagtda hiç ýyly çağalar wagamy ýok. Ene şuny çağalar wagyny gurmak hakynda bir proýekt bar diýip obada gurulmamy? Ýok. Biz istemde onýal gurrun ýok. Gurmalylanok. Enatalaryň kötünýärleri kän bolsa, şular birin haşy degişli guramalara ýut tutanoklarmy? Tutulýar ama ol dinlenen nokta halkyň. Halýa-da ina seredilen ok. Onu şu çağalar wagy ýok bolsa, mektebe barýan çağalar nähilek mektebe taýýarlaýar? Ay şu gatnadyp demet ýa bolmasa da öýde terbiýelenýär, başga näme ýok. Şäherä urup bilenimde şäherä urutýar, etramda. Başgalaram näme öýünni kynçylyk çekýän atalar. Kärendeçilerde zatlarda köp çağalar kime tawsyryp çağalaryny işe gitdiler. Kärendeçi enatalar çağalar wagna berip bilmedikleri öz ýanynda gitdiler gidende meýdanda gapdalynda saklap işleýärler. Gat kynçylyk çekýärler. Hor çağalar aňsat derler. İç geçme keselliýärler. Sary getirme kän bolýar. Gunurma kesel bolýar. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleşigimizi goňşy Owansany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň paýtagty Kabullaky Amerikan Uniwersitetine edilen hüjümde adyndan 10 adam, şol sanda 7 student öldü. 24 awgustda akşam başlap 10 saat dowam eden hüjümde ýaragly adamlar uniwersitetiň okuw jaýyna hüjüm etdiler. Bu barada Owansanyň habarçymyz Şamerdan Gulmurady dolurak maglumat berýär. Kabulda Amerikan Uniwersitetine bolan terror hüjümde 10 adam öldü, 45 adam yaralandy. Ölen we yaralılaryň köpsi okuwçylardyr. Hüjümçiler bilen çatışykda 3 polisiýa gulukçysam helak boldy. 9 polisiýa yaralandy. Kabul polisiýasynyň başlygy general Abdurrahman Rahimiň aýtmagyna görä, ilki bir janyny geçen hüjümçi uniwersitetiň öňünde ulaw bomba partladypdyr. چوکیدار لیسه نابینایان شهید ساختن 2 نفرم گاردای پانتون بوده جام شهادت نوشیدن. Şondan sonra 2 hüjümçi körleriň bilim alýan mektebiniň ýykylan diwaryndan uniwersitete giripdir. Hüjümçileriň zarabasynda batyllaryň bilim alýan liseýiniň sakçysy ölüpdir. Uniwersitetiň 2 goragçysy hem helak bolupdyr. Hüjümçiler Awgan güýçleri bilen 10 sagat töweregi atışdy. Hüjüm wagtynda uniwersitetde ýüzlerçe student bardy. Okuwçylara ziýan ýetirmezlik üçin Awgan güýçleri tagalla etdi. Şo sebäpden hüjümçilere garşy harby operasiýa uzaga çekdi diýip general Rahimi aýtdy. Kabuldaky Amerikan Uniwersitetiniň 2 daşary ýurtly muallimini arada näbilli ýaraglylar gaçyrdy. Alınıp gaçylan mugallimlaryň akbalam heniz belli däl. Zamun alan toparam entek anyklanmady. Dün akşam Amerikan Uniwersitetine hüjüme başlan terrorçynyň öldürilendigini Kabul polisiýasynyň jinayata garşy görüş boýunça adarasynyň başlygy Feridun Obeydi Azatlyk radiosyna aýtdy. Polisiýa gulukçylaryna da ziýan etendigini Obeydi ma'lum etdi. 2 nafar muhajim az bayn miran, 9 nafar mansubin polis majrum. Atışykda 9 polisiýa ofiseri yaralanypdyr. 3 polisiýa ofiseri ölüpdir. Uniwersitetiň okuwçylaryndan we işgärleriniň 35 adam yaraly bar. Yaralananlar keselhanalarda bejergi alýar. Käbirleriň saglyk ýagdaýy agyr diýip Obeydi belledi. Aktam hemem Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretariaty Kabuldaky Amerikan Uniwersitetine bolan terror hüjümi berk ýazgardy. Hüjümçileriň ýok edilmegi boýunça Birleşen Halkara harbiýetleriniň Awgan güýçlerine kömek edendigini bildirdi.
Hüjümde daşary ýurtlar ziýan çekmendir. Awganystanyň ýokary okuw boýunça ministrliginiň medpugat wekili Faysal Emin'in aýdyşyna garanda hüjümçiler Awgan halkynyň düşmanydygyny ýene bir ýola subut etdi. دیشب دشمنان افغانستان ثابت کردند که واقعا دشمن افغانستان است. با مراکز علمی و اکادمیک ilmi merkezleri we okuw jaýlaryny ziýan ýetirmek uly jenayetdir. Ýaşlar ýurdun gelecegidir. Hüjümçiler studentleri hedef aldy. Jeňçiler okuw jaýlaryna ziýan ýetirmegini besetmelidir. Ýöne jeňçiler ilim bilime garşy öz düşmançylygyny dowam etdirýär. Bu ýagdaý Awgan halkyny gynandyrýar diýip sözçi notady. Hüjümün jogapkarçylygyny henedeçeli hiç topar öz üstüne almady. Awganystanda dürli ýaraly topar hereket edýär. Demirgazyk Awganystanda soňky günlerde jeňçiler öz hüjümini hasam güýçlendirdi. Şaýmyrdan Olumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleşigimizi goňşy Özbekistanyň gelip goşan maglumaty bilen dowam etdirýäs. Özbekistan Qırgyz-Özbek serhedindäki dawaly bölegiň özbek territoriýasydygyny öňe sürüp, Özbekistanyň çäklerinde bir kanun bolundy aýdylýan 4 Qırgyz raýatynyň tutsagy edilendigini aýtdy. Bu barada Germaniýada habarçymyz Araz Perüşiň taýýarlan maglumatyny bilelikde diňläliň. Qırgız häkimetleri dawaly serhet etrabyna Özbek polisiýasy tarapyndan tutulan 4 Qırgyz raýatynyň boşadylmagy üçin goňşy Özbekistanyň resmileri bilen gepleşik geçirilýändigini aýdýarlar. 24 awgustda Qırgyzstanyň döwlet serhet gullugy 4 adamyň Özbekistanyň ýangy kurgan etrabynyň polisiýa merkezine saklanýandygyny habar berdi. Özbekistanyň serhet gullugy tarapyndan gepleşik geçirýänleriň aýtmagyna görä, tutulan qırgızlaryň hawpsuzlygy ýa ýagdaýy hakda alada edere hiç bir delil ýok. Iki goňşy döwlet arasynda dören tartynlyk netijesinde Qırgyz prezidenti Almazbek Atambayew öz hökümetinden öňki administrasiýalar tarapyndan gol çekilen halkara serhet alalaşyklaryny täzeden gözden geçirmäge çagyrdy. Qırgyz resmileri 4 adamyň Özbekistanyň polisiýa işgärleri tarapyndan 22 awgustda Ongartow diýilýän dagda tutulandygyny aýdýarlar. Ongartow iki döwletiň arasynda serhet boýundaky dawaly territoriýada ýerleşýär. Tutulan adamlar hem şol ýerde ýerleşýän Kerbandaky Qırgyz radio we telewiziýa operatçyginiň işgärleri. Kerban olal hem tolgunmalaryň turan ýeri. Mysal üçin Qırgyzstan Hytaý bilen täze araçak meselesinde alalaşyp, bu ýurda golaýdaky dağlardan yer berendigi sebäpli turan protestlerde polisiýa protestçilere odaşdy. Üstümizde kay Özbekistanyň polisiýa işgärlerini ýerleşdirmegi golaýdaky Qırgyz owalarynyň ýaşaýjylarynyň Jelalabad vilayatynyň Aksy etrap merkezinde protest geçirmegine getirdi. Yerli Qırgyzlar 23 awgustda etrapdaky hökümet merkeziniň öňüne ýygnanyp, häkimetleriň dawany çözmegini talep etdiler. Ostokan Obasynyň demonstrasiýa gatnaşan Meýram Akkuly we demonstrantlaryň Özbekistanyň polisiýa işgärleriniň regiondan çekilmegini hem talep edendiklerini aýtdy. Ol biz 2 sany vertolýatyň eskerleri dağa getirenini gördük. Dağ biziň obamyzyň defesinde ýerleşýär. Olar inni biziň öz defämizde oturan ýaly diýdi. Meýram soňra hem biz gorkýarys, inni nämeler bolar bilemizok diýip sözüniň üstüne goşdy. 24 awgustda Qırgyzstanyň serhet gullugy regionuna hiç bir zadyň üýtgemendigini aýtdy. Atambayewiň aýtmagyna görä goňşy ýurtlar bilen baglaşylan serhet gelişikleriniň käbiri gümürtük, käbirini hem jemgyýetçiligiň ýa parlamentiň razylygy alynman gol çekilipdir. Ol Qırgyzstanyň milli bähbetlerini goramak üçin edilýän häzirki tagallalarda öňki serhet alalaşyklary oňaýsyz rol oýnaýar diýdi. Bu aralykda Jelalabaddaky yerli häkimetler regionuna täze radio we telewiziýa operatçyginiň gurulýandygyny habar berdiler. Habarçymyz Araz Perüşiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýas. Programmany Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynyň aýrylmaň.